Salam qadirli dinleyiciler, Merkez Aziya meselelerine başlanıp tayarlanyan meclis atlı hepdelik kepleşimize hoş geldiniz. Praga'daki stüdyoda siz bilen men Muhammed Tahir. Geçen hepde Türkmenistan Nebit we Gaz Ministerliğinin işini toktatdy. Aşgabat bu adamy ýurdun energiýa pudagynyň işini gowlandyrmak üçin ädendiňi aýdýar. Bu kararın nähili netijelerinin boljany bolsa wagt görkezler. Emma bu karar energiýa pudagy bilen bagly ençe we beýleki adamlaryň ýa-da gabat geldi. Meselem, bu barada soňky döwürlerde Nebit gaz pudagynda kadrlary köpçülikleýin işden boşatmak, degişlilikdäki käbir kärhanalaryň işini toktatmak ýaly misallary görkezse bolar. Çeride bu ýagdaýlar ýurdun ykdysadyýatynyň barha yaramazlaşýan we Türkmenistanyň öz energiýa eksportyny köp uğurlatmak boýunça alyp barýan tagallalarynyň şowsuz bolan pursatlaryna hem gabat geldi. Merkez Aziya meselelerini başlanyp taýýarlanýan meclis atly gepleşigimiziň nobatdaky sanynda biz munyň sebäpleri näme? Budakda dowam edýän bu krizisiň düýp sebäbi näme we onuň çözgütleri näme bolup biler diýen temalaryň töwerinde aýlanýar. Programanyň bugünkü mihmanlary John Roberts, energiýa pudagy boýunça tanymal maslahatçy hem düýbi Washingtonda ýerleşýän The Atlantic Council idarasynyň energiýa boýunça baýr alimy. Ol Türkmenistana hem ýygyderli sapar edip energiýa boýunça maslahatlara gatnaşýar. Dr. Lukan Cheschi, Glasgow Üniversitetiniň Merkez Aziya boýunça bölüminiň ýolbaşçysy hem Türkmenistanyň bitaraplyk siýasaty baradaky kitabyň awtory. Bruce Panier, Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkez Aziya gönüktürlen Kışlak Owazy blogynyň redaktory. Mihmanlar, meclis hoş geldiniz. İlki bilen sizden başlaýly. Bruce, ýaňy ýakynda Türkmenistanyň Nebit gaz ministerliginde nämeler bolup geçdi? Well, actually, they dissolved two bodies, the Ministry of Oil and Gas and... Hawa, ýakynda Türkmenistanyň iki daranyň işi ýatyrly. Bir Nebit gaz ministerligi we beýleki ýerasy baýlyklar özleşdirmek we dolandyrmak boýunça konsern. Bu kararın näme maksat bilen kabul edilenligini düşünmek gatykyn. Türkmenistanyň Nebit gaz pudagynyň durly kynçylyklar başdan geçirýändigini bilýär. Hökümet ädilen bu adamlar arkaly pudagyň ýüzüňiz bolup duran problemalarynyň çözüljekdigini pikir edýär. Emma has takyk gurrun edilenini bu pudagyň çözgüdi diňe ýurdun içinde däl. How this change is going to improve their situation. John, siz Türkmenistanyň energiýa pudagy bilen içgin tanış, siz ýurt ýolbaşçylary bilen energiýa barada pikir alýan adam. Siz olaryň bu kararlaryna nähili baha berýärsiňiz? Siziň pikiriňizçe onuň nähili netijeleri bolup biler? I think it's certainly going to wind up being part of... Meniň pikirimçe bu kararlar ıhtiýarlyň hasy merkezleşdirilmegine getirer. Bilsimiz ýaly gaz pudagy Türkmenistanyň ýeketäk ýerdeji çeşmesi, şeýlelikde bu edara ýolbaşçylyk etsek itilendik adam ýurtda esasy rol oýnaýar. Emma ýokarda agdalyp geçilen konserniň ýolbaşçysy ýakynda paraxorlukda aýplanyp wezipesinden boşadyldy. Prezident Berdimuhammedowyň nukdaý nazaryndan aýdylanda pudagy degişli edaralar asla talaba laýyk iş alyp barmaýar. Emma has giňişräk seredilende welin problemanyň diňe bir agentlik bilen çäkli däldigine we ýurtda tutuş sistemanyň talaba laýyk işlemeýändigine göz ýetirýärsiň. But the entire system that is having problems in functioning properly. John, Nebit gaz ministerligi ýatyrylyp Türkmen gaz konserniniň onuň miras düşeri boljanyň yglan edilmegini nähili düşünmeli? I think you will probably find that this is no more bu oturgucu batyp barýan geminiň bir tarapyndan beýleki gapdalyny süýsürmekden başga zat däl. Ýagny bu kararyň başga düşündürüsi ýok. Belki de bu karar şol edaranyň öňkü ýolbaşçysy bilen bagly bir ýagdaý hem bolup biler. Emma esasy sorag şowsuzlygyň nähili öňüne almaly. Eger ýurtda esasanym energiýa pudagyny tinedeninde sektoryň her künjeginde problema şowsuzlyk göze iýilýär. Sebäbi türkmen resmiýetleri pudagy özleşdirmek we daşary ýurt kompaniýalarynyň ýurtda iş alyp barmagy üçin gadaly şertleri döretmegi basarmady. And the need for expertise in developing major projects. Dr. Luka, John'un agzap geçen problemalaryna energiýa ministerligindäki bu özgerçiklikler çözgüt bolup bilermi?
But it probably won't affect it in any significant way. Men bu kararlaryň hiç hili pozitiv täsiriniň bolmajagyny pikir edýän. Sebäbi şeýle özgörçlükleriň netijesinde azalýan pudoň girdejisi aşa merkezleşdirilen bir ýere jemlener. Şeýlelikde şol edarany kontrol eden ýolbaşçy azalýan terişdenim kontrol eder. Esasy problema Türkmenistan halkara işewirler bilen has kadar hyzmatdaşlygy nähili ýola goýup biler şu urda edilmeli işler bar. Unless those things are changed, there is no way that we can turn the tide. Elbette energiýa pudanyň kynçylyklary barada gepleşigimiziň ikinji ýarymynda dogly gürrüň eder. Burus ministrligiň işi ýatyrlandan soň onuň ıhtiýarlyklarynyň kiçi derejedäki iki idara bölünip berilmegi barada maglumat ýüze çykdy we şol iki idaranyň iş tertibi esasanym girdejesiniň dolandyrışı barada käbir o diýen takyk bolmadyk maglumatlary hem bar. Siz näme diýersiňiz? Well, this kind of feeds into what I mentioned about Turkmen-Nebet. Of course, I'm guessing about some of this. Öňrek Türkmenistanyň gal we Nebet idaralarının ikisinde hem yeterlik problemanyň bardygyny agdap geçdim. Göräýmäge bu problemalaryň göwrümi Nebet sektoryna has uly bolmaly. Ýakynda prezident Berdimuhammedowyň Balkan welaýatyna baran neden çykyşlarynyň sen tutulsa, soňky döwür Türkmenistanyň Nebet pudoklaryna uly galyplyklara ýol berilipdir. Şeýle-de edil şol welaýatda Nebet gaýtadan işleýän bir kärhanada uly ýangyn hem boldy. Türkmen Nebet kärhanalaryna kadr salşyklary, kadrlary işden osatmak ýaly ýagdaýlar hem ýygy-ýygydan gözelýär. Şeýlelikde men Nebet gaz ministrligine amala asyrylan bu özgörçlüklaryň Nebet pudogyna bu soňsuzluklara garşy gören reaksiýa sökmünde baha berýärin. Täze kabul edilen kararlar bardy, resmi çeşmelerde çap edilen habarlardan sen tutulsa, Nebet gaz ministrligi ýatyrylyp, onuň ygtyýarlyklary bölünip berilen edaralaryň girdejisi Türkmengal konserniň ygtyýaryna bolar. Şeýlelikde bu karardan Nebet gaz pudogynyň girdejisiniň ählisinde Türkmengazyň kontrolly geçjek ýüze çykýar. Bu ýagdaýda bolsa Türkmengaza ýol başlyk edýän adamyň prezidentiň anamly gazadan birdigini aýtmagy doly esas berýär. Someone in the government seems to have lost faith totally in the way that organization has been running. Agdalyan iki idaranyň ýagny Türkmen gaz we Türkmen Nebet idaralarynyň ykdysady dolanşygynyň şertleri barada yglan edilen bu kararda siziň ünsüňizi çeken ýagdaý boldumy? Well, the only thing is possibly that you can argue Türkmenistanyň nukta nazaryndan aýdylanda Türkmen gazy degisli edaralar umuman aýdylanda kadaly iş alyp barýan tekniki enzamlary yeterlik diýip hasaplanýan hemem ukyply kadrlary bolan edaralar diýilip hasaplanýar. Türkmen gazy özleşdirmekde hem uly tejribe eýe we uzak wagtdan bäri iş alyp barýar. Şunlukda ýurdun energiýa pudogyndaky täze iş tertibinde Türkmen gazyň ygtyýarlyklarynyň giňeldilmeginiň sebäplerini düşünse bolýar. Emma sugyny çelni wezipeti diňe gazy özleşdirmek bolan Türkmen gaz mundan weýlak ýurdun energiýa pudogynyň ählisini dolandyrmak, önümi bazara çykarmak, satmak we syýasy böwütler bilen ýüzleşmek we olary çözüm tapmak ýaly ýagdaýlara hem jogapkär. Şeýlelikde bu edara gönü prezidentiň özü bilen işleser. Sebäbi oňa ynanylan ygtyýarlyklar göz öňüne alynanda edaranyň ähmiýetiniň has artandygyna göz ýetirýärsiň. Şol edaranyň dolandyrýan adam gönü prezident bilen gepleşip bilýän biri bolmaly. Prezidentiň nukta nazaryndan aýdylanda ol bu edara we onuň işleýişine ýakyndan tin eder. Sebäbi ýurdun ykbaly şol edaranyň elinde bolar. which is going to make whoever runs that ministry stroke corporation extraordinarily nervous. Doktorlukka şeýleýärdi-de ýagşy geldi Qaqaýew esasy şahsiýet hökmünde orta çykýar. Bu barada bir salmyň siz bilen görüňem edipdik. Biz haça öz pikiriňizi aýsaňyz ondan soňra biz ara kesmäge girmekçi. You're right. It seems to me that there have been Doğru diýäňiz, soňky aýlaryň dowamyny Türkmenistanda kadr çalşygynyň ençeme tapgyry bolup geçdi. Emma şol kadr çalşyklarynyň ählisinde Kakabaýewa degilmedi. Ol hinidem ençeme beýleki proýektler bilen bir katarda Trans-Owan gaz proýektiniň hem ýol başçysy bolmagyndan alýar. Men onuň gaz pudogynyň iň güýçli ýol başçysydygyny aýdyp biljek. Nebet gaz ministrligi ýatyrylan soň Türkmen gazyň ygtyýarlygynyň artdyrylmagy we onuň mundan meýlek işleýişinde hem Kakabaýewyň esasy rolunyň boljakdygyny aýtmagy esas bar. Şeýle-de Türkmen gaz edaralarynyň has kadaly işleýäniň barada pikirler ortaga atyrly. Emma soňky döwür şol edaranyň hem iş tertibinde dürli problemalaryň ýüze çykanlygyny ýatdan çykarmaly. The Turkmen gas because situation wasn't really positive in the last few months.
Sağol doktorlukka gelin şu ýerde gysgaça kesme berelin gepleşigimizi ikinji ýarymynda umumyň aýdylanda Türkmenistanyň energiýa puwdugynyň kynçylyklary, olaryň sebäpleri we çözgütleri barada gürüň eder. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyna petikli ahirin. Türkmenistanlar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onun hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuyjylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topar daşary ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setriň üstüne basam. Türkmençe bassam, ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setr bardyr. Şoňa basın. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassam, indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basın. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setre bassam. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde gosmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Meclise gaýtadan hoş geldiňiz. Türkmenistanyň energiýa puwdugynda täze amala aşyrylan özgerçiklikler şol sanda nebitde gaz ministerleriniň ýatyrylmagy we onuň sebäpleri barada gürüň edýär. Meclisiň mihmanlary John Roberts, energiýa puwdugy boýunça tanymal maslahatçy hem Düýbi Washingtonda ýerleşýän Atlantic Council guramasynyň energiýa boýunça baýry alimy John Türkmenistana izgiderle sapar edip türli ýygnaklary hem gatnaşýar. Dr. Lukan Çesçi, Glasgow Üniversitetiniň Merkez Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy hem Türkmenistananyň bitaraplyk siýasaty baradaky kitabyň awtory. Bruce Panier, Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa gönükdirilen Kışlak Awazy blogunyň redaktory. Programany men Muhammed Tahir Alparyan. Hawa ýa hem aýdyşymyz ýaly biz gepleşigiň ilkinji ýarymynda esasanam energiýa ministerligi bilen bagly ýagdaýlaryň töwereginde aýlandyk. Gelin häzir umuman Türkmenistan üçin derwäis bolan bu puwdugyň umumy problemalaryna we onuň çözgütlerine göz aýlalyň. John, sizden başlaýly. The main ones are all concerning external exports. If you want to look about it... Hawa ol pikirimen orta atypdym. Elbetde Dr. Lukanyň aýdanlary bilen ýalaşýaryn. Türkmen gaz edarlarynda ýokary ukyply kadrlaryň bardygyny aýtmak bilen şol edarlaryň häzirki döwürde maliýet aýdandyrly kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolup durandygyny hem düşünýärin. Türkmen gaz özüne ynanylan täze wezipeleriň hötdesinden geljek bolsa, ol ilk bilen sewdadan, ýalaşyklardan, siýasy ýagdaýlardan başy çykýan täze kadrlar tapmaly bolar. Şeýle kadrlaryň nereden getiriljegi maňa mälim däl. Kakaýew barada aýdylanda ol gaty ýumşak, öz pikirini öz içinde saklap bilýän, kä halatlarda täze pikirlere açyk bolan ýol başçylardan biri.
ol mundan ozal enerji pudugynyň başyndaky 2 ýol wasadan biri bolan bolsa, ol häzir pudugyň ýeketäk lideri. Ol gaty kyn wezipe bellenildi. Sebäbi onuň wezipesi Türkmenistanyň gazyna bolan gyzyklanmanyň iň pes derejä baryp ýeten, şeýle de ýurduň maliýe ýagdaýynyň aşy pes bolan häzirki pursatynda ol ýurda energiýa boýunça üzüňelikden halat etmeli. Bu amala asyrylmagy gaty kyn wezipe. From their natural resource is extraordinarily difficult these days. Dr. Lukas şeýlelikde Energiýa Ministrligi bilen bagly kararyň edil şeýle wagtda gabat gelmegi isitçe näme anladýar? Well, the timing, I think, is dictated by the fact that... Bu kararlaryň edil şu wagta gabat gelmegi, tutuş sektoryň krizis bilen ýüz-ýüz bolup durýanyny anladýar. Ýurtda ykdysady krizisiň dowam edýänine inni 2 ýyl boldy. Mundan öňkü gepleşiklerimizde biz energiýa we howpsuzlyk edaralaryna bu krizisiň o diýen täsirini ýetirmejegini, ýetse de olaryň şeýle sanawda iň soňky orunlarda boljagyny aýdypdyk. Emma haçan bir edara kynçylyk bilen ýüz-ýüz bolsa, ilki bilen onuň ýol başçylary çalşylýar. Eger energiýa pudugynyň girdejçilerine syn salsak, oň eksportynyň dowam edýändigine garamazdan girdejçisi gaty peselýär. Şeýlelikde türkmen ýol başçylary agzalýan edaranyň işinde çynlakay aralaşmagynyň zerurdygyny göz etiren bolmaly. Where the crisis has now become fairly severe. John doktorluka energiýa pudugyndaky häzirki kadrlaryň çalyşygyny we kararlary ykdysady krizisiň netijeleri bilen baglanşdyrýar. Siz Türkmenistana ýygy-ýygydan sapar edip ýurt ýolbaşçylary bilen energiýa pudugy barada pikir alýarsyňyz. Siziňçe olar bu ýagdaýa taýýarlykly dälmidi? It's impossible to tell. They did know that they were in an economic... Bu barada taýyk bir zat aýtmak mümkin däl. Elbetde olar ykdysady krizisiň dowam edýändigini bilýärdirler. Emma haçanda häkimiýetiň kontrollugy asy merkezleşdirilen bir ýurtda öňümüzdäki gün nähili kararlaryň kabul ediljegine göz ýetirmek kyn bolýar. Sebäbi şeýle ýurtlarda institutlar kadyly bolman kabul edilen kararlaryň hem kadyly bir tertibi bolmaýar. Şeýlelikde kadrlar çalşygynyň amala asyryljagyny görkezýän hiç kile isaratlary hem öňünden göz ýetirmek kyn. Dasar ýurtdan waran bir adamyň bilip biläjegi ýeketäk ýagdaý haýsydyr bir edarada bulaşyklygyň bardygy we degisli ýol başçylaryň bolsa, şo ýagdaýyň nähili hötdesinden geljegini bilmän, aldyraňly ýagdaýda bolmagyna göz ýetirmek bilen çäkli bolýar. Elbetde men bu ýyl Türkmenistana gitmedim. Ýöne geçen ýylky saparlarymyň mende galdyran täsirlerini göz öňünde tutup aýtdym. Bu ýurtda nämäniň nämedigine göz ýetirmegiň gaty kyndygyny aýdyp biljek. Elbetde adamlar aladaly bolsa onu duymak mümkin. Emma ol aladanyň sebäbi şahsymy, edara we onuň iş tertibi bilen baglamy. Ya bu alada başga bir ýagdaýa esaslanýarmy? Olary aňmak, olarda netije çykarmak gaty kyn. Those very, very difficult to tell. Bruce, şol bir wagtyň özünde haçanda uly problema dörep oňa wagtynda çözgü tapmak meselesinde türkmen ýolbaşçylarynyň o diýen ýerlikli we ýeterlikli derejede hereket etmeýändigini we wagtyň talabyna laýyklykda täzeçe usul bilen çemeleşmekde hem dürli bürokratik kynçylyklaryň bardygyny bilýär. Bu ýagdaýda mundan belek Türkmenistandan nähili habarlara garaşýarsyňyz? You correctly pointed out that the nature of the regime in Turkmenistan. Hawa, dogry aýdýaňyz. Türkmenistanda kimdir bir orta açyp alınıp barlayan haýsyr bir siýasatyň talaba laýyk netije bermeýändigini we degişlikde şol siýasatda goýup bolsun edilip, onuň deregine täsir çemeleşilmeginiň zerurdygyny aýtmagyna hem mümkinçilik ýok. Bu hem ýagdaýy aşa kynlaşdyrýar. Mundan ençeme ýyl odal Türkmenistana edil şunky problemalaryň öňüne almak üçin mümkinçilik bardy. Men günwatar ýurtlarynyň we kompaniýalarynyň Türkmenistanyň energiýa baýlyklary bilen aşa gyklanýan döwürleri bardy görüň edýärin. Häzirki wagtda Türkmenistan özüni burçy gabady. Elbetde soňky döwür belli möçürdäki türkmen gazyny ortaýa satmak bardy görüň barýar. Emma onuň möçür gözeňinde tutulanyny bu arada görüň etnägi hem degen ok. Gynansaňam häzirki döwürde türkmen gazyna bolan talap gatypes. Ýewropanyň galaklanmasy ýok diýen derejede Türkmenistanyň özüniň ýurdaşyr proýektleri amala asyrmaga mümkinçiligim ýok, maddi we syýasy güýjem. Especially with Azerbaijan shipping and TANAP coming up soon, probably not. Can I come in on that point? Yeah, it's just the Turkmens. Menim bir zat goşup bilerdinmi? Türkmenistan soňky 20 ýyldan bäri öň Saparmurat Niýazowyň ýurda ýolbaşçylyk eden döwründe häzir Berdi Muhammedowyň ýurda ýolbaşçylyk eden deslapky ençimi ýylyň dowamında şeýle bir siýasat alyp bardy.
Olaryň ikisi hem gaty uly hyýallar gurdular. Ýylda 30 milliard kub metr gazyň Pakistana, Hindistana, 30-40 milliard kub metr gazyň hem Ýewropa aktarylajak ýaly gurrunlary izgiderle gaýtalap geldiler. Emma olar hiç açan kiçirak hyýal gurmaga ýanasmadylar. Meselem soňky 1-2 ýyldan bäri Azerbaýjanlylar bizde gaz etmezçiligi bar. Biz uluhubus bilen sizden ilki wagtda ýylda 5 milliard kubometr, belki soňy bilen 10 milliard kubometr gaz almagy taýin diýär. Emma türkmenleriň şol isleglere asla pozitiv jogap bermänligi barada maglumatlary bar. Olaryň pikiri şeýleräk, bizde ýeterlik gaz bar. Elbette ähli ýurtlar bizden uly möçberde gaz almagy taýin diýerler we dünýäniň olaryň pikir edisleri ýaly islemeýändigine göz ýetirmeýärler. And don't quite understand that the world doesn't necessarily operate like that. John Roberts energiýa pudagy boýunça tanymal ekspert beren maglumatlaryň üçin köp sag bolun. Dr. Luka Ancheschi Glasgow Üniversitetiniň Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy hem Türkmenistanyň bitaraplyk siýasaty baradaky kitabyň autory Bruce Panier, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa gönükdirlen Kışlak Owazy blogynyň redaktory. Sizlere hem programda gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Hormatly dinleyijiler, wagt tapyp programamyzy dinläniňiz üçin sizlere hem sag bolsun aýdasym gelýär. Eger programmada orta atylan pikirler hakda öz garaýşlaryňyzy beýan etmekçi bolsaňyz Azatlyk Radiosynyň web saýpasyna saýahat ediň, oňa Türkmenistandan derweze.net arkaly girip bolýar. Şeýle-de Mejlis Azatlyk Radiosynyň YouTube'daky Azatlyk Online we Facebook'daky Azatlyk Radiosy adly saýpalarynda hem çap edilýär. Gepleşigimizi şol saýpalarda hem dinläp öz pikirler garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyp bilersiňiz. Şonlukda men Muhammed Tahir, Merkezi Aziýa meselelerine bagşlanyp taýýarlanýan mejlis adly gepleşigimizi şu ýerde jemläp siz bilen hoşlaşýaryn. Ýene efir tolkularynda duşýança hoş sag bolun. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk Radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgysy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýle-de Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşiklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýarys, bizi YouTube saytynda gözleg bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerläň, bize ýazylyň. Azatlyk TV